Türkmenistan top gaz geçirici proyektinin maliýeleşdirilmegini gysga wagtda dogly üpçün etmegi planlaşdyrýanlygyny ma'lum etdi. Türkmenistanyň öz tebii gazyny Owganystany, Pakistany we Hindistany aktyrmak üçin $8 milliard bahasyndaky gaz geçiriciniň gurulşyny tamamlamak üçin ähli zerur mali terişdeleri birnäçe aýyň dowamında üpçün etmegi planlaşdyrýanlygyny proýektiň ýerine ýetiriji müdiri çarşembe güni ma'lum etdi diýip 23-nji maýda Reuters agentligi habar berdi. Biz maliýeleşdirmeleriň ýylyň 3-nji çäreginde indiki 3-4 aýda tamamlanmagyna garaşýarys diýip Top gaz geçirici kompaniýasynyň ýerine ýetiriji müdiri Muhammed Murat Amanow Hawazadaky konferensiýada aýtdy diýip Reuters ýazýar. 23-nji maýdan bäri Türkmenistan Hadar deňizindäki Awaza syýahatçylyk zowlugynda 9-njy halkara gaz kongresini geçirýär. Bu halkara çäresinde çykyş eden türkmen resmiýeti ençeme halkara garz berici guramalary bilen gepleşilendigini aýdyp, Italiýanyň Sakr we Fransiýanyň Hermes şeýle-de Gretsiýanyň SEO kompaniýalaryny agzapdyr, emma EM kepil geçilen pul serişdeleriniň möçberini ma'lum etmändir. Aşgabat 2015-nji ýylyň dekabr aýynda Türkmenistan, Owganystan, Pakistan we Hindistan tarapyndan düýbü tutulan top gaz geçiricisiniň gurulşynyň mali üpçünçiliginiň 85%-ni öz üstüne alypdy. Energiýa howpsuzlygy boýunça analitik John Roberts Türkmen tarapynyň top proýektiniň mali üpçünçiligi bilen bagly eden soňky beýanatyny kommentirlep, onuň şertlerini bilmegiň zerurlygyny bellädi. Yes, of course they will come up with the money. Olar elbetde pul bilen bararlar. Agdalan şirketler etatan gurallar bilen üpçün ederler. Emma turwanyň fiziki gurulşygynyň mali çykdyjylaryny iş ýüzünde kimiň paýlaşjagyny bilmek möhüm. Biziň eşidişimize görä türkmenleriň geçirýän gepleşikleri diňe bir Aziýanyň ötüş fondu bilen çäklenmän, olar Saudi Arabistanynyň mali institutlary bilen hem gepleşýärler. Saudiýler şeýle proýekde gyzyklanarmy? Ýöne kim pul berip biler? Men puluň beýliki gatnaşyjylar, ýagny Pakistan bilen Hindistandan barjagyna garaşmaýaryn. Men Hytaýyň hem pul sarp etjegini çak etmeýäryn. Şonuň üçin men proýektiň mali üpçünçiligine şüpkeli garaýaryn. Proýektiň fizik taýdan durmuşy geçirilişi howpsuzlyk taýdan hem uly howp astynda galýar. By the security situation in Afghanistan. Diýip John Roberts aýtdy. Top gaz geçirici proýektini amal aşyrýan kompaniýanyň ýol başçysy Amanowyň proýektiň mali üpçünçiligi barada 23-nji maýda eden çykyşynyň öňü tiratynda Owganystanda Turwanyň geçjek ýerinde minalardan arasalaýyş işlerini geçiren topara Taliban tarapyndan hüjüm edildi. 21-nji maýda Kandahar regionunyň Mayvan tetrawynyň Malankari satly ýerinde minalary ýok edýän guramanyň azyndan 6 sapýory ýaragly toparyň söwüşçileri tarapyndan öldürildi. Reuters'yň maglumatyna görä topyň mali üpçünçiligi barada Hawazada çykyş eden türkmen resmiýeti Turwanyň Owganystandaky gurulşygynyň howpsuzlygyny agdamandyr. Şol wagtda top proýektiniň şeýşenbe günkü gysga beýanatynda hüjüme garamazdan işleriň dowam etdirilýänliginiň ma'lum edilenligi maglumaty bellendi. Angliýanyň Glasgow Universitetining Merkezi Aziýa meseleleri boýunça eksperti professor Lukan Cheski Türkmenistanyň top proýekti barada edýän optimistik çykyşlaryna şüpkeli garaýanlygyny aýtdy. But there is one more question which to me is very important here. Bu ýerde meni bir möhüm mesele gyzyklandyrýar. Olar Türkmenistan keniden pul gözleýän bolsalar, biz olaryň türkmen sektoryny tamamlandygyny ananyp bilýärismi? Sebäbi pul gurulşygy başlanmadan öň gözlenýär. Türkmen döwleti topuk barada maglumatlary gözegçilik edýär we göz astynda saklap gelýär. Şeýlelikde olaryň berýän anyk bolmadyk maglumatlaryny gönnen kabul edip bolmaýar. In which we can't really make sense of what is happening. Diýip Lukan Cheski aýtdy. Türkmenistan top gaz geçiricisiniň öz territoriýasyndan geçýän böleginiň gurulşygyna 2015-nji ýylyň 13-nji dekabrynda başlapdy. Uzunlygy 214 kilometrlik Turwanyň aktiv gurulýanlygy barada diňe 2016-njy ýylyň dowamında habar berilipdi. 2018-nji ýylyň 23-nji fevralynda gaz geçiriciniň Owganystandaky böleginiň gurulşygynyň düýbü tutuldy. Türkmenistanyň galkynyş gaz ýatagyndan başlanyp Pakistanyň Quetta we Multan şäherleriniň üstünden geçip Hindistanyň Fazilka şäherinde tamamlanjak gaz geçiricisiniň 744 kilometri Owganystanyň üstünden geçmeli. Onuň gurulşygynyň geçirilmeli regionlarynyň arasynda Herat, Farah, Nimroz, Helmand we Kandahar vilayatlary görkezilýär. Bu regionlaryň ençemesinde häzirki wagtda hökümet güýçleriniň hem ýaragly toparlaryň arasynda güýçli söwüşler alınıp barýar. Yerli ýylat bozup çykmaga mejbur bolýar. Türkmenistan dünýä derejesinde gaz baýlyklarynyň ululygy boýunça 4-nji ýerde durýanlygyny aýdýar. Emma gaz eksportynda diňe bir ýurda Hytaýa garaşly bolmagynda galýar. Hytaýyň CNPC döwlet kompaniýasy 2017-nji ýylyň noýabr aýynda top proýektiniň gurulşy üçin Türkmenistana ýardam bermäge taýýarlyk bildiripdi. Türkmenistan uzunlygy 1814 kilometrlik top gaz turbasy arkaly ýylda 33 milliard kubometr gaz aktyrmagy göz öňünde tutýar.